Ýene-de Ebu Dawutda, Tirmizide, Ibn Mäjede gelen hadysynda Pygamber sallallahu aleýhi wesellem bize hak ýol we batyl ýol meselesini has açyklap bize düşündirýär. Pygamber sallallahu aleýhi wesellem diýýär, Teftariku ummeti ala selasin we seb'ine mille, kulluhum finnar illa mille wahida, kalu we men hiye ya Rasulallah, kale ma ene aleýhi we ashabi. Pygamber sallallahu aleýhi wesellem diýýär, Ymmatym diýýär 73 sany bidgat toparlara, ters akymlara bölünjekdir. Birinden başga ählisi otdadyr diýip aýdýar. Ýagny ýekeje toparyň halas boljakdygyny, galan toparlaryň näme, öz eden ýalňyşlyklary sebäpli, azgynlyklary sebäpli, bidgatlary sebäpli jähenneme girjekdiklerini, jeza aljakdyklaryny Pygamber sallallahu aleýhi we sellem habar berýär. Ýagny olaryň hemmesi käfir diýdigi däl. Emma edýän ýalňyşlyklary üçin näme, jeza gazanýarlar. Günä eden günäleri üçin, bidgatlary üçin. Şonda sahabalar diýýär, Ýa Resulallah, ol halas boljak topar kimler diýende, heläk bolan-a heläk boldy, düşnükli. Halas boljak topar kim? Indi halas boljak bolsaň ol ähli bidatdan, ýalňyş akymlardan aldanmajak bolsaň, dogry ýoly tanamaly. Sahabalaram şony soraýar, Ýa Resulallah, halas boljak topar kimler diýýär. Onda Pygamber sallallahu aleýhi wesellem näme diýýär? Meniň we sahabalarymyň ýolunda bolanlar diýýär. Ýagny üns beriň musulman doganlar, şu sözi kim soraýar, kime jogap berýär Pygamber sallallahu aleýhi wesellem? Sorap oturanam ýene sahabaň özi, sahabalar. Ýene Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabalara şuny aýdýar, Ýagny meniň ýolumda we siziň, ýagny sahabalar, siz meniň okuwçylarym, yslamy ilkinji öwren, öwrenen musulmanlar, ilkinji musulmanlar siz, meniň sünnetime we meniň ýetişdiren musulmanlarym, siz, sahabalar, siziň ýoluňyza eýerseler, ana şolar hak ýolda bolarlar diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bize, soňraky geljeklere açyklaýar. Ymam Maligiň Muwattasynda gelen hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem diýýär, Taraktu fikum emreýn len tazillu ba'dahuma, kitaballahi azza we jel we sunnete nebiýihi sallallahu aleýhi wesellem diýýär. Men size diýýär, iki zat goýup gidýärin diýýär. Şolara eýerseňiz, azaşmarsyňyz diýip aýdýar. Allah Tagalaň kitaby Kuran Kerim we sünnetim diýýär. Diýmek, musulman doganlar, Pygamber sallallahu aleýhi wesellem bize hak ýolda bolmak üçin we hak ýoldan azaşmazlyk üçin üç sany zat salgy berýär. Birinjisi, Allah Tagalaň kitaby Kurany Kerim, Kurany Kerime we öz sünnetine, ýagny Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň sünnetine we Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň sahabalarynyň ýoluna eýermelidigimizi öwredýär. Hak ýolda bolmak üçin şu üç zada eýermelidigimizi Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem bize tabşyrýar.